Yan habarlardan bellep geçmediýaly Russiýanyň opozisiýa lideri Boris Nemtsov 3 martda Moskwada jaýlandy. Ol 27 fevralda Kremlin goýundan köprüde atylyp öldürilipdi. Bu barada taýýarlan maglumatymyza geçýäs. Orsiýetlileriň müňlerçesi 27 fevralda öldürilen opozisiýa lideri we prezident Vladimir Putiniň berk tanqidçisi Boris Nemtsov soňky sapar hormat bildirmek üçin onuň bilen hoşlaşyk çäresine gatnaşdy. Kremlin goýundan atylyp öldürilen siýasatçynyň ölümi soňky ýyllarda ýurtda bolan iň täsirli waka boldy. Boris Nemtsowyň açyk tawydy Moskwanyň raýat hukuklary ugrunda görüşýän awraýly jemgyýetçilik guramasy bolan Sakharov merkezine goýuldy. Boris Nemtsowy Moskwanyň Troyekurovskaya gonamçylygynda jaýlamak üçin onuň tawydynyň ýygynyň ulag gelenine de hoşlaşmak üçin baran adamlaryň uzyn nowatlary binanyň daşyna hiniden bady. Gül deselerinden dolu köçäniň ugrunda ýygnanan adamlar Boris Nemtsowyň jesedini alyp giden ulagy Orsiýet azat bolar diýen şaharlar bilen uğratdylar. Men oňa hoş diýmedim. Sebäbi gahrymanlar hiç wagtda ölmeýärler diýip parlamentde galan köp bolmadyk opozisiýon siýasatçylaryň biri Dmitri Gudkov aýtdy. Sakharov merkeziniň içine goýulan tawydyň daşyna kerpiçden edilen diwarlarda asylan ak-gara renkli suratlarda Nemtsowyň premier ministriň ornwatary bolan döwri we 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýygyany demokratiýanyň ayagy galmagy baradaky umytlary döreden döwründen başlap Kremlin tanqidçileriniň aýdyşy ýaly Putiniň goly aslynda başga pikirliligi basyş döwrüne çenli geçen siýasy ýoly görkezildi. Boris Nemtsov bilen hoşlaşmak üçin baran adamlar Putiniň häkimet başyna geçmek bilen soňky 15 ýylyň dowamında öldürilen ençeme tanymal orsiýetliler bilen hem hoşlaşmak üçin mundan öň geçirilen jemgyýetçilik däwine göre tawydyň deňinden geçmek bilen merhuma öz hormatyny bildirdiler. Boris Nemtsov был одним из самых ярких представителей российской интеллигенции. Boris Nemtsov Orsiýet intelligensiýasynyň we opozisiýasynyň iň awraýly wekilleriniň biridi. Indi onuň ýeri boşap galdy diýip 43 ýaşly öý hojalykçy Yelena Ustinowa aýtdy. Putiniň birinji prezidentlik möhletinde premier ministr wezipesinde işlen, häzir bolsa Orsiýetiň prezidentiniň siýasy garşydaşy Mikhail Kasyanov Boris Nemtsowyň hakykaty aýdanlygy sebäpli ençeme adam üçin düşmany öwrülenini aýtdy we sebäbi köp adam hakykaty eşitmek islemeýär diýip bellidi. Правда многим не по душе, не нравится. 1990-njy ýyllarda prezident Boris Yeltsin döwründe reformaçy resmiýleriň biri bolan, nanotehnologiýalar boýunça döwlet kampaniýasyna ýolbaşçylyk edýän Anatoly Chubais Boris Nemtsowyň 25 ýyllap basyş astyna bolanyny aýtdy. Ol hiç haçan hiç kime dönüklik etmedi diýip Chubas bellidi. Ýewropaly siýasatçylaryň ençemesi şol sanda Polşanyň senatynyň spikeri Bogdan Borusewicz Boris Nemtsov bilen hoşlaşyk çäresine gatnaşmak üçin özlerini Orsiýetiň resmiýetleri tarapyndan ruhsat berilmändigini aýtdylar. Latwiýaly kanun çykarjy Sandra Kalniete özüniň Moskwanyň Sheremetyevo aeroportunda ýygyna gaýtarylandygyny France Press agentligine aýtdy. Boris Nemtsowyň jaýlanyş çäresine gatnaşan ýokary derejeli daşary ýurtlar resmiýetleri arasında Latviýanyň daşary işleri ministri Linas Linkevičius boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Orsiýetdäki elçisi John Treft hem çäre gatnaşdy. Boris Nemtsowyň öldürilmegini ýurdu durnuksuzlandyrmak üçin edilen provokasiýa diýip atlandyran Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin hoşlaşyk çäresine gatnaşmady we öz tarapyndan az tanalýan parlament agzasy Gary Minhi uğratdy. Nemtsowyň jaýlanyş dabarasy barada taýýarlan maglumatymyzy dinlediňiz. Türkmen opozisiýasynyň liderlerinden Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü ýolbaşçysy Hudaýberdi Orazow Orsiýetli opozisiýoneriň öldürülmegi bilen bagly pajaly waka barada pikirini we Boris Nemtsow barada öz ýatlamalaryny Azatlyk radiosy bilen paýlaşdy. Hudaýberdi Moskwada opozisiýon lider Boris Nemtsowyň atylyp öldürilmegi bilen bagly hadisany, wakany nähili kabul etdiňiz? Bu ýagdaý sizde nähili reaksiýa döretdi? Birinciden şoňa bir jinayet boldy diýip eşdeninden gaty gynandy söldürýär. Bir agyr jinayet da. Şoňa mosyny Orsiýet aýdýar da, niýeti de bolsa da aýdyp berdi da biz beýik ýurt diýip da. Ýöne şol meniň pikirimçe beýiklik atym ýaragy bilen bilinmeýär hadýerde. Atym ýaragy demir gaz kareýdi de bar da. Ýöne şu ýurt
öz vekillerin azatlığı bilen erkinliği bilen belirlenmeli mukadiyende. Ana şonu seyretsen ol paytahtın bir merkezinde dünya belli adamı arkayıp öldürüp gidip görseler da ol hiç vaktim o yurda dilim varmaya da ol bir beyik yurt diymene da olur neçedi özür diyse diyiversinler da yönü ýagda ýaşanlara. Hudaý berdaga, Nemcowyň ortadan hökümetinde işlän döwründe siz hem Türkmenistanyň hökümetinde işläpdiňiz. Siz Nemcow bilen tanışmadyňyz, Nemcow bilen duşuşdyňyzmy, gepleşip gördüňizmi? Nemcow esasy işlän ýeri şu hökümet urundan Nowgorodda işledi, Nowgorodda işledi şu 6 ýyl sonra. Ýankyda bir ýyl işledi federal derejede, respublikan derejesinde de. Ýöne soň bolsa parlamentde işledi. Oňlar işleşdim, duşuşdym, soňmasy opozisiýa içinde de olsa parlamentde işlendi de bir näçe gezek duşuşdyk. Soňmasy şolaryň güýji bilen Niýazyň rejimini ýazgyryp tanqid edip Orsiýadyň parlamentiň kararyny kabul etdirdik. Ýalňyşmasam şu bir gezek boldy mukadiyende şoňaly olaryň güýji bilen kabul etdirdiň karar boldy da şu Orsiýadyň parlamentiň karary. Bu aýdaly şu ýanky Soýuz Prawых Сил Ýablykada şu gurban güýji bilen şu kabul edildi da. Boris Yefimov da köpüýetde dowrdylar şu gepleşende zaten de görünýär da Orsiýetdeki problemler boýunça da misal Türkmenistanyň problemleri boýunça da hakykatdan gynanýanyny, o hakykatdan şon ýazarýanyny görünüp durdy da. Şoň üçin ol gaty gynandyrýar şoňar adamyň söýüp öldürilýäni. Hudaý berdaga, Boris Nemcowyň şahsiýeti, onuň siýasatçy hökmünde alyp baran işleri barada näme aýdyp bilersiňiz? Nähili pikir döretdi sizden? Ol hakykatdan siýasata ýergirdi. Misal aýdaly şu Nowgorod ýolbaşçy bolany ol iň ulukon welaýatynyň biri de Orsiýetde o hakykatdan bir näçe million halk ýaşaýan bir güýçlü pudoklaryň ýerleşýän ýeri. Şoňa ýerde de 32 ýaşynda da şoda urdu. Soňra Moskwa geldi. Ol diplomýada ol hemme işler dowretdi, ýalňyşy goýbermedi zadetdi. Ýöne şu işlere janyny ýapyşyny, şoň Orsiýetde bir gowluk etjek bolany hemmesini o doğrusun doğru aýtmaly da, ol hakykatdan üntildiği etjek boldy şol işlerde. Hudaý berdaga, Boris Nemcowyň öldürilmegi Orsiýetiň grajdan jemgyýetçiligine, demokratik ýagdaýyna, opozisiýanyň ýagdaýyna nähili täsir ýetirip biler diýip pikir edýärsiňiz? Men pikirimçe Orsiýetiň opozisiýasy güýçli. Häzir şolar hemmesi gynanýar, ýazgarýarlar, ýöne men pikirimçe Orsiýetiň opozisiýasy ýene güýçliler mukaddiýen. Şuňal ýagdaýlary seredip. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Nemcowyň jaýlanyş merasymy bilen baglanşykly video ýaza biziň azathabar.com web sahypamyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bolar. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. Azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe 2 günlük resmi saparyna başlady. Onuň saparynyň dowamynda dürli meseleler şorsanda howpsuzlyk bilen bagly meseleler barada gepleşikler geçirmegini araşdyrýar. Edil şu pursatda Türkiýanyň Milli Mejlisiniň agzasy Atilla Kaya Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkiýanyň Türkmenistana kömek etmeliligini aýtdy. Ol esasanam soňky döwürde Türkmenowan serhedini emele gelen dartganlygy göz tutup, Türkiýanyň Türkmenistana öz serhedini gorumakda ýardym berip biljekdigine ünsür çekdi. Häzir Türk deputaty Atilla Kaya bilen geçiren söhbetdeşligimizde aýtjak. Siz bir habar gulluğuna veren interwýuňyzda Owanstan serhedindäki ýagdaýlar barada Türkiýe hökümeti Türkmenistana kömek etmeli diýipsiňiz. Siziň şeýle çağırış etmeňiziň sebäbi näme? Ya öncelikle dünya Türkmenlerinin hepsini selamlıyorum. Cenab-ı Allah'tan onlara yardımcı olmasını. Men beren çağırışım Al-Qaida ve ona degişli käbir toparlaryň Uwantan tarapyndan gelip
Türkmenistana edýän hüjümleriniň ören möhüm ýagdaý emele getirýäni bilen baglanşykly. Elbetde Türkmenistanyň özü muňa garşy gerek bolan taýýarlyklar görüp biler. Şonda biz Türkiýanyň bu urda terrorçylyga garşy görüşdäki maglumat we tejribeler bilen bilelikde elinden gelen her hil kömegi gaýgyrmazlygy wagtda çağırış etdik. Tecrübe bakımından hem de her türlü desteği bu Türkmen kardeşlerimizden esirgememesi, onlara yardımcı olması yönünde. Türkiye Türkmenistana nähil aýratynlykda kömek bermeli, ýagny goşuny bermelimi, ýarag bermelimi ýa-da harby tälim kömegini bermelimi? Kömek diýmek bilen nämen gödüňüne tutýaňyz? Terör örgütlerinin faaliyetleri, yöntemleri, istihbarat bilgilerini paylaşarak daha saldırılar olmadan onların engellenmesi... Çağırışımda Türkiye terör guramalarının alıp barayan işleri, tilsimleri, olorun edýän hereketleri barada eýe bolan maglumatlaryny Türkmenistan bilen paylaşyp, bolup biläjek hüjümleriň öňüniň alınmagyna goşup biler diýipdim. Terrorçylaryň howpunyň öňüne geçilmegi wagtdaky ilkinji we iň möhüm edilmeli iş olar barada dogry we anyk maglumatlara eýe bolmak. Türkmenistan içerisinde bunun hangi ölçüde bir sosyal tabanı var? Bu da son derece önemli. Sizin pikiriňize görä aýdyşyňyz ýaly bu Türkmenistanyň Owganistan serhedinden gelip biljek hüjümleriň öňüne almagyna yeterlik bolarmy? Yani Afganistan sınırından gelerek bu yine El-Kaide ve ona bağlı bir takım örgütlerin Türkmenistan'a yönelik... Bu yerde esasy gödüňünde tutulmaly iki möhüm ýagdaý bar. Birincisi Al-Kaidanyň Türkmenistana garşy taýýarlayan güýji, ikincisi terror guramasynyň Türkmenistanyň içinden özüne güýj alýan sosial ýagdaýlary. Olaryň Türkmenistandan güýçlü jemgyýetçilik gollagy alýanyna ýa-da alyp biljekdigine men inanmaýan. Türkmenistanyň şeýle hüjümleri, öňünden alınjak maglumatlar we bu urdaky harby aýratynlykly dürlü gollaglar bilen täsirsiz ýagdaýa getirip biljek güýji eýedigine ananýaryn. Men kömek diýmek bilen ähli harby gollaglary gödüňünde tutup aýtdym. İşte bu istihbarat bilgileri diğer bir takım desteklerle engelleyebilecek güçte olduğunu da düşünüyorum işin doğrusu. Türkmenistana harby kömek etmeli diýen çağırışyňda Türkiýe hökümetine nähil jogap alýan diýdi. Nähil jogaba araşýaňyz? Yani olumsuz bir tepki gelmedi en azından. Ama bence mesela bu Türkçe konuşan ülkelerin... Şu adeçenli hiç hili jogap gelmedi. Doğrusunu aýtsam çağırışım oňoýsuz täsir döretmedi. Ýönemundan ol. Türkmenistanyň öz siýasatyny täzeden gözden geçirip türki dille gepleşen ýurtlaryň özara guramalaryna we hyzmatdaşlyklaryna hökman orun almagy gerek diýip pikir edýärin. Türkmenistan'ın da bu politikasını gözden geçirmesinde fayda var diye düşünüyorum. Bu meselenin Türkmenistanyň prezidentiniň Türkiýe'ye edýän saparyny el alınmagyna garaşýaňyzmy? Onlar ele alınır tabii. O yani o görüşmenin en önemli. Men pikirime göre bu mesele hökman ele alınar. Hatta prezidentleriň duşugynyň gün tertibindäki iň esasy tema Türkmenistanyň Owganistan serhedindäki howpsuzlyk problemalary bolup biler. Gündem başlıklarından birisi de o Afganistan sınırındaki bu güvenlik sorunları olabilir. Hormatly dinleyijiler, Türkiýanyň Milli Mejlisiniň agdaty Atilla Kayanyň eden bu çağırşy Demirazık Owganistanda Islam Döwleti atly toparyň söwüşçileriniň artýany barada Owgan resmileriniň ýaýradan maglumatlarynyň ýygynyna gawat geldi. Owganistandan gelip owşan soňky maglumatlarda Gunnuz welaýatynyň häkimi Muhammed Omar Safi bu welaýatyň 3 etrafynda Islam Döwleti atly toparyň baýdak gallyranyny tasdiklady. Şol bir wagtyň özünde Taliban söwüşçileriniň hem bu topara goşulýandygy habar berilýär. Bu barada soňky täzelikleri kawula habarçymyz Şamerdan Gulu Muraddan dinläliň. Demirgazyk we Gündogor Awganistanda Islam Döwleti atly toparyň agdalarynyň yerleşendigini yerli resmiler aýdýar. Talet söwüşçileriniň Islam Döwleti toparyna tabyn bolýandygyny ma'lum edýär. Gündüz welaýatynyň häkimi Muhammed Omar Safi bu welaýatyň 3 etrafynda Islam Döwleti atly toparyň baýdak galdyrandygyny tasdiklady. Islam Döwleti atly topara goşulýanlaryň sanynyň artýandygyny häkim hawatirlenme bildirdi. Islam Döwleti atly topar möýleki ýaragly toparlary özüne tabyn etmege dowam etdirýär. Gündüz welaýatynyň daşda arçy Imam Saýip we Çardara atly etraplarynda gara baýraklylar bar. Olar talip ýarallaryna kömek edýär diýip Safi Azatlyk radiosyna aýtdy. Raporha darem liswalihay arçy we Çardara mardhay kasaý ki Häkimiň aýdyşyça Islam Döwletiniň agdalary Pakistanyň Awganistana geçipdir. Badakhşan welaýaty arkaly Gunduza gelip yerleşipdir. Islam Döwletiniň agdalary şu ýerden merkezi ady ýurtlaryna geçmek isleýär. Yüzü niqaply jengçiler merkezi ady ýurtlar bilen serhetleşýän regionlarda yerleşýär diýip häkim aýdýar.
اهداف ازیایی باشه که به کشورهای همسایه یا نفوذ بکنه. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Gunduz welaýatynyň agzasy deputat Nazary Türkmeniň aýtmagyna görä talep ýaraglary Islam döwleti toparyna taben bolýar. Gunduzda Merkezi Aziýaly jahatçylarym bar. Talepler son zamanlarda Daiş'in bayrağını kaldırın, Daiş'in imkanatı maliyeti biraz güçlük, şunun sözleri imtiyazgirlik etmek için kaldırın botu diye düşünüyoruz. Irak'tan ya Suriye'den ya o hükümeti İslami Irak-ı Şam'dan azalar gelip buraya yerleşendir desek onu fikir demiyor. Eğer hariciler desek hem Çinliler, Özbekler, Tacikistanlılar Gunduz'un uruş sahnelerinde tapıldı. Emeşidim Badakhşan'da Tacikler esir oldular. Fariyavun uluslarlıklarında Özbekistanlar, Çinler var. Araplar gelip buraya yerleşendir diye fikir demiyor. Yerli talıp uvaldan bahse şular Daiş'in bayrağını götürem. Islam Döwleti adly toparyň Merkezi Aziýa ýurtlaryna da wähem salyp biljekdigini deputat öňe sürdi. Turistler dünyanın hemmesinde bir Katar, bir tiyat talıplar Daesh bilen birleşte Orta Asya'nın Katar boluplar. Nuristan, Kunar, Badakhşan, Takhar, Kunduz'a bu taraftan Şamal vilayetlerin Kunduz, Takhar, Balkh, Faryab, Badıgı, Su, Herat, Faraw, Nimruz bu ortasında bir hat tarzda icat bolun. Hem burada Orta Asya tehdit bolursa uzun bir hat icat eden aysta Peştunişin mantıkalarda Guru, Badıgı'sa Peştunişin mantıkaları biraz aram bolup Şamali vilayetlere ötüp düşünüyor turistleri. Bu keteken tehlike Orta Asya için Türkmenistan'ın bir alayda turistler için başkası dilen bir gep yok. Bunların hiçbir protokolü hiçbir ülke bilen yok da hem de sen hataya düştürüyor bu ortaklıkta. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde Lewap welaýatyna değişim maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda ilk başda alan kärini, hünerini goýup başga işlerde işläp ýörenleriň az dälligi aýdylýar. Hatda ýokary bilim diplomly käwirraýatlaryň ýönüki işçi, sürüjü, kärinçi, guruluşyk işçisi bolup zähmet çekýändigi habar berilýär. Özüni Jorumrat diýip tanadan Lewaply ýerleşimiz özüniň inžener hünäri boýunça ýokary bilim diplomy bolsa-da guruluşyk işçisi bolup zähmet çekýändigini aýdýar. Munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp Lewapda habarçymyz Osman Haliýew Lewaply Jorumrat bilen söhbetdeş boldy. Jorumrat, siziň ilki başky hünäriňiz näme? Meniň ýokary bilimim bar, injener guruluşykçy. Häzir nirede näme kärdi işleýäňiz? Ýönäkay guruluşykçy. Siz öz käriňiz boýunça işlemediňizmi? Institutda otaramsoň 5-6 ýyl ussa prorab bolup işledim. Indi 10 ýyl gowrak bar ýönäkay guruluşykçy bolup işleýän. Guruluş ornundan beton goýmagam, kerpiç örmegem, suwagam, ağaç ustaçylyga da elimden gelýär. Siziň ýokary bilim bilen ýönäkay guruluşykçy bolup işlemeňize näme sebäp boldy? Aýonyň sebäbi kan. Guruluşykda ussa, prorab, injener diýen diňe ady bilen. Abraýy gara işçiniň kiçide ýok. Obyektiň taslamasyndan başlap guruluşyk materiallaryny, tehnik üçinçiliginden başlap edilen iş üçin buyurmaçydan pul almagy bar zatda problem. Eksesem usta bilen program üstünden çözülýär. Onsoň men ýönäkay işçi bolup işlärim bolýarym. Näme ýönäkay işçide problema ýokmy? Bar. Ýönäkay işçide jogapkärçilik az. Öz etmeli işiň etseň bolany. Başgalar üçin Alaýtada ýokarda duran ölwaçylaryň kemçilikleri üçin sen jogap bereň ok. Diňe özüň üçin jogap bereň. Hiç sada gaýgy edeň ok. Gije rahat oklaýan. Siziň bilim alan uğruňyz, hünäriňiz boýunça işlemän. Gary işçi bolup işlemeňiz jogapkärçilikden gaçmak ýaly bir zat bolanokmy? Diýseň da boljak. Ýöne her kim öz işini amal etse, ýol başçylar öğretmeli işini aşakdalyklaryň üstüne üklemese, guruluşyk materiallaryny wagtynda berilse, jogapkärçilik beýle bir uly boljak-da. Tertip düzgün, guramaçylyk bolanda guruluşykçy, injeneriň, prorabyň, ustanyň işi hiç gelýän boljak-da. Siziň ýaly öz kärini goýup, ýönäkay işlerde işläp ýörenler
başka da var mı? Var. Menin tanıyanlarım arasında da uların sanı az değil. Ben özü matematika muallim olup şu fermaçılık ettiğim bir igidi tanıyarım. Yukarı bölümlü okumanın kärinde yer alıp buğday, govaça ekýäni, zatehnikin bir edarada garawul olup ýörenini, injener elektriğin aharany açyp aşpeççilik etdiğini bilen şeýle adamlaryň sany az değil. Döwlet olary okatmak üçin epesli serişde sarp etdi. Ýokary bilimli hünärmenler öz etmeli işlerini etseler gowy bolmazmy? Elbetde gowy bolar. Bu döwlet üçin hem hünärmenleriň özleri üçin hem peýdaly bolar. Ýöne olaryň öz alan hünärlerinde işlemekleri üçin şert etmeli. Beren gürüňiz üçin köp sag bolun. Siz hem sag bolun. Habarçymyz Osman Halifowyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Balkan welaýatynyň Gumdağ şäherçesinde bolsa käbir ilatyň iş yetmezçiliginden kösenýänligi habar berilýär. Gumdağly öý hujulukçy denen Oğulgödel daýdy, şäherçede çağlar, baglar ýaly desalaryň gurulýanlygyna garamadan işe yerleşmek isleýänleriň işe girip bilmeýändigini aýdýar. Ol bu ýagdaýyň sebäpleri barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylwa gurrun berdi. Balkan welaýaty Newitgada baý welaýat bolsa-da ilatynyň agramly bölüniň işledigi barada aýdylýar. Şu işlerlik meselesinde tedin Gumdağ şäherçesinde ýagdaý nähile? Ýaşlary istaflanok, durmuş ýagdaýy gözdelenok, häkim hiç jogapkärçilik özüne çekenok. Barýan kömek etdi paýseden hiç il kömek edenok. İş torap barayan ýagdaýyňyzda näme jogap berýär häkimlikler? Iş ýok bizde. Özüňiziň gözüňizde görünip duran nähilek idara kärhana bar, nähilek iş orulary bar şu adamlar işlen üçin ediler ýaly. Çağalar var açylyp ýaty. Açyldy iş alanok ýaşlary. Ýanky çağalar bary, odam maşin idaralary, sumudy guruşy idaralary. O barsa gelmede iş var, goturdede iş var, körfezede bar, hem ýerde de bar. Tampanazyna bar, hemmet bar ýöne hiç kömek ýok da halka. Dene şo aýdýana tanşlyk bilen ýol başy bolsa ýene bir şeýlere gorkajak adam bolsa alýaly. Başga adama da ýok. Şunu işe yerleşmekde para peşkeş meselesi ýüze çykýanmy barada il arasynda näl gurrun bar? Çykýa il arasynda aýdýaly. Bir o degişli idaralar bardan $5,000-6,000 bermeli. Bär kirek idaralar bolsa $3,000-4,000 bermeli. Gurrun barmydan. Şonu berip işe yerleşdim diýen adama duşýaňyzmy? Aýpa duşýar ýöne. Aýtmaýlar. Tanş oğlulu girdik diye son berdi. Eni şu erkoglaryň gurrun etdiňiz, adamlaryň gurrun etdiňiz, gelin gyýlaryň iş meselesi nähili? Gelin gyýla da gözlenok, hiç gözlenok. Barýan, ota barýan, häkime barýan, ona barýan, muňa barýan. Ay ýok diplom bolmasa bir iş tap bilmeýär diýe häkim. Adam kömek etip bilmeýän diýsen, ýok diýe. Ay her hilli bolly, öňki işden häkimlerde pul berjekmi diýenem bolly. Berjekkä diýdim meni. Alqys berjek saňa diýdim. Ene sen Tanrı'ya alqys berdiň, ola biderek, ola atla. Dini öz sözlerini ýörtýäli. Şeýle işden maşgalalar köpmi? Köp. Gullukdan gelip näçe ýyl geçip ýören oğlulu var işte. Habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz öz ýaşaýan sebätiňizde ýokary bilim diplom bolup başga işlerde ýa-da gara işde zähmet çeken adamlara duş gelýäňizmi? Bu barada bize gurrun beriň. Biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimde hatur ediň. Şeýle-de bu mesele barada Facebookdaky käbir okuyjylarymyz hem öz garaýşlaryny galdyrypdyr. Suraýatly bir okuyjymyz hawa köp duş geldim, işe girmek üçin paraň bolmasa diplom hiç sada kömek edenok diýip tesbirini berilipdir. Wkontaktda bolsa aýulatly okuyjymyz ýok duş gelmedim diýip berlese, däli Guwonç Maralatly 3 okuyjymyz hawa şeýle ýagdaýlara duş geldim diýip öz tesbirini belleýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir garaýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi Facebook we Wkontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýar. Bu ýollarda bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şunun bilen habarlar ünlü programmamyz hem geçirip oturyat gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň habarlar ünlü gepleşigimde gaýtadan dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryna galyň.